Azatlyk radiosynyň çeşmeleri hac ziyaretini 18 Türkmenistan ziyaretçiniň wepat bolanyny habar berýärler. Şu günler Türkmenistanyň Saudy Arabistany padşahlygynyň Mekke şäherine hac fardyny berja etmägiden raýatlar ýurda dolanmagy dowam etdirýärler. Ziyaret döwründe Mekke we Medine şäherlerine howanyň aşy ysy bolmagy helakçylyklary getirdi. İlleşlerimiziň aýtmagyna görä 18 Türkmenistanly ziyaret döwrüni aradan çykypdyr. Olar Mekke we Medine şäherlerine howanyň ısysyna sydaman özleriniň gidipdirler we şol ýerde jan beripdirler. Diýip çeşmeler aýdýar. Saudy Arabistanyň Saglyk Ministrligi 23-nji ýylyna üstümizdäki hac mövsümini adynan 1300 adamyň helak bolanyny ma'lum etdi. Saud häkimetlerine görä aradan çykan adamlaryň takminan 83 götürümini aşa ysy howada uzak aralygy piýada geçen ruhsatsy ziyaretçiler emele getirýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu ýyl Türkmenistanyň Saudy Arabistany padşahlygyna hac ziyaretine berja etmägiden adamlaryň agrymly bölegini öz serişleriniň hasabyna ziyaret eden adamlaryň emele getirýändigini habar berýärler. Ma'lum bolşan Türkmenistanyň her ýylda ençeme adam döwlet serişleriniň hasabyna hac fardyny berja etmek üçin Saudy Arabistanyna berilýär. Türkmen Howa ýolları agentligi 10-njy iýun 9-njy iýul aralygyna öz serişleriniň hasabyna 289 ziyaretçini ziyarata eltmek we ýygyna getirmek bilen borçlandyryldy. Türkmenistanyň hac fardyny berja etmägiden adamlaryň sany öňkü ýyllar bilen deňeşdirilenine köp. Hususan öz serişleriniň hasabyny ziyarata giden adamlaryň sany has köp. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy sanlardan habarly birnäçe ýaşaýjynyň beren maglumatlaryny getirdi. Türkmen häkimetleri ziyaret döwründe hasaba alynan ölüm hadisalarynyň arasyna Türkmenistan raýatlaryň bolup bolmanyny ma'lum etmediler. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri şol sany elektron neşirler hem ziyaretde hasaba alynan adam ölümleri barada habar bermeýär. Geçen ýylda hem Türkmenistanyň 289 ziyaretçi döwlet serişdeleriniň hasabyna hac fardyna iýerildi. 2023-nji ýylda Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti hac mövsüminiň öňe sürýäsini jemi 312 Türkmenistanlynyň hac fardyny berja etmek üçin Saudy Arabistanyna syýahat edýändigini ma'lum edipdi. Türkmenistan esasan guruply hojalyklaryň agdalary hac ziyaretine gidýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu ýyl hac çykdyjylarynyň adam başyna 3000-5000 dolar aralygyna bolanyny habar berýärler. Öňler Türkmenistana hac ziyaretiniň töwereginde resmiler we guramaçylar tarapyndan paraxorluk hadisalaryna baş goşulýan halatlary bolýardy. Habarçylarymyz indi bu ugurda para hadisalarynyň adalanlygyny maglumat berýärler. Muňa garamazdan käbir resmi namalaryň tüzedilmegi üçin 500 dolar meşberine tölegler tölenilýär. Bu aralykda ýurda dolanýan ziyaretçiler sadaka çärelerini ugramlaşdyrýarlar. Hac fardynyň dolanyp gelen ziyaretçiler uly sadakalary berýärler. Bu sadakalary garyp adamlar baryp bilmeýärler. Käbir hajylar garyp dogan garyndaşlaryny sadakalary çagyrmaýarlar. Diýip bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.